Şuun Sanvizi argatnaşyk ulgamy arkaly meclisin 6-njy çağrışynyň 13-nji massagy geçirildi. Onu hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasatynyň ileri tutulýan uğurlaryny we ýurdumyzyň kanunçylyk hukuk büniýadyny kämilleşdirmek barada toplumlaryň maksatnama laýyklykda işlenip taýarlanan birnäçe täze kanunlar we kadalaşdyrjy hukuknamalar kabul edildi. Massagada atnaşmagy birnäçe ministrliklerin we puduklaryň dolanýyş edarlarynyň ýolbaşlary, köpçüliklerin habar erişdiricileriniň wekilleri çağıryldy. Massagadyň gün tertibine laýyklykda Türkmenistanyň arbitraj iş ýürüş kodeksiniň erejilenen görnüşini tasdiklamak we herekete giritmek hakynda Türkmenistanyň kanunynyň tasdiklamasy parlamentarlaryň garamagyny ködürlenli. Arbitraj kaziýet önümçiliginiň alınıp barylmagyny, ýagny telekeçilik işi bilen maglanyşykly işler boýunça alınıp barylmagyny düzgünleşdirýän kadalaşdyrjy hukuknamaty, ýuridik we fizik şahslaryň hukuklarynyň we kanuny bäkbitleriniň goralmagyny üçin etmäge, ykdysadyýet ulgamyny kanunçylygyň berkidilmegine ýardym etmäge görükdirilip, erejilenen görnüşde 2021-nji ýylyň 1-nji oktýabryndan başlap herekete girdilýär. Türkmenistanyň halk itişinasyň hormatly adyny döretmek hakynda we Türkmenistanyň ad gadynyň itişinasyň hormatly adyny döretmek hakynda Türkmenistanyň kanunlarynyň tasdiklamalary aral maslahatlaşylyny gyzyklanma bilen pikir alşmalar boldy. Çıkışı denlerin nöwtaşy ýaly, hormatly prezidentimiziň ýygyderli durmuşy geçirýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biri, dünýäde milli taryhy medeni mirasymyzy gorap saklamakdan we wagt etmekden ibaretdir. Türkmen alawaýlarynyň tohumçylyk işini ösürmek we ajaýyp tohum itleriniň sanyny köpeltmek, ýurdumyzda itişinasyň ýokary hüner derejesindäki döwrwap dizimini döretmek, bu wagtda alınıp barýan giňerimli işleriň möhüm uğruny urly. Soňra deputatlaryň aral maslahatlaşylmagyny adatda naşar ýagdaýlaryň öňüne alınmagy we ýok edilmek hakynda Türkmenistanyň kanunynyň tasdiklamasy ködürlenli. Şunun bilen malykda ýurdumyzda tebigi helakçylyklaryň we texnogen hemde tebigi häsiýetli adatda naşar ýagdaýlaryň towukkelçilikleriniň ýüze çykmagyny peteltmek, olar öz wagtyny öňünden duýdurmak üçin hemme çärelerin görülýäni barada bellenli. Degişli döwlet edarlarynyň we düzümleriň mümkinçiligini artdyrmak maksady bilen bu ulgamda Birleşmiş Milletler Guramasynyň ýürütülüşdirilen edarlar bilen ýakyn hyzmatdaşlyk ýoly goýuldy. 2019-2030 ýyllar üçin raýat goruglygy boýunça döwlet siýasatynyň esasy ýörgülerini durmuşa geçirmek baradaky döwlet maksatnamaty kabul edildi. Şunun bilen malykda helakçylygyň, texnogen häsiýetli beýleki howply ýagdaýyň, weýrançylygyň, howply tebigi hadisanyň ýa-da beýleki helakçylikler netijesinde belli bir ýerlerde emele gelen adatly naşar ýagdaýlary öňünden duýdurmak hemde ýok etmek bilen baglanyşykly işleriň hukuk we guramaçylyk esaslaryny ýola goýýan täze kanunyň möhümdigini ykdaldy. Soňra parlamentarlara rejilenen görnüşde taýýarlanan jinayetçilikli ýol bilen alynan girdejileriň kanunlaşdyrylmagyny, terrorçylygyň maliýeleşdirilmegine we köpçüliklerin garşy ýargynyň ýaýradylmagynyň maliýeleşdirilmegine garşy hereket etmek hakynda Türkmenistanyň kanunynyň tasdiklamasy ködürlenli. Çıkış edenler hormatly prezidentimiň tarapyndan alınıp barýan garaşda beýtarap Türkmenistanyň daşary siýasatynyň parahaçylyk, dörejilik we ösüş strategiýasyny ykdylar. Ýurdumyz bu ýörelge ýygyderli eýerip, äklümi muhawplary we wekimlere garşy görüşmekde işeň orny elýär. Sevitde we dünýä meşhuruny durnuklygyň, howpsuzlygyň hemde durnukly üçin üpçün edilmegine uly goşunt goşýar. Birleşmiş Milletler Guramasy tarapyndan eglan edilen we ýurdumyzyň konstitusiýasyna berkidilen halkara kadaryny berje edip, Türkmenistan Birleşmiş Milletler Guramasynyň degişli konwensiýalarynyň, ilalaşyklarynyň we maksatnamalarynyň düzgünlerini putu eýerýär. Birleşmiş Milletler Guramasynyň terrorçylyga garşy görüşmek boýunça äklümi strategiýasynyň durmuşa geçirilmegine netijeli gatnaşýar. Geçen ýylyň dekabr aýynda hormatly prezidentimiz zorlukly ekstremizmiň öňüni almak we terrorçylyga garşy hereket etmek boýunça 2020-2024 ýyllar üçin Türkmenistanyň strategiýasyny amalaşdyrmak boýunça ýerine ýetirilmeli şäherleriň 2021-2024 ýyllar üçin hereketleriň milli meýilnamasyny tasdiklady. Bu resmi namalar dünýäniň öňde barjy tejribesi göz öňüne tutulup kanunyň rejilenen görnüşi işlenip taýýarlandy. Maslahatda Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekiliň, adalatçynyň hasawat dinlenli. Hasawatda hormatly prezidentimiň raýatlaryň ykdysady, durmuş, medeni, siýasy hukuklaryny we azatlyklaryny üçin etmek we berje etmek boýunça alınıp barýan siýasatynyň esas uğurlary beýan edildi. Hemde bu ulgamda ýerine ýetirilýän işleriň netijelerine seljerme berildi. Soňra ýokunç keseleriň öňüne almak hakynda kanunyň tasdiklamasy aral maslahatlaşyldy. Şu ýylyň fevral aýynda hormatly prezidentimiz meclisiň deputatlary bilen duşugyny ýylatyň saglygyny goramagy toplumlaryň şemeleşmek, bu ulgamda ýürüýte kanunlary kabul etmek möhümdigini aýtdy.
Deputatlar yokonç kesellerin öňüne alman hukuk, guramaçylyk, ykdysady we durmuş esaslarını kesgitleýän kanuny aralyp maslahatlaşyp, ýurdumyzda saglyk goraýşyň ähli ulgamyny kämilleşdirmek, podoň düzümlerini döwürwaplaşdyrmak, ilat edilýän lukmançylyk hyzmatlarynyň gerimini we hilini giňeltmek boýunça makfada gönükdirilen çäýerleriň görülýändigini nykdylar. Bu ulgamda bütün dünya saglyk goraýyş guramasynyň tekliplerine laýyklykda hemde milli kanunçylyk nazara alynıp işlenip taýýarlanan möhüm maksatnamalar üstünlükli durmuşa geçirilýär. Durly görnüşde dören keselleriň öňüni almak, olary anyklamak we bejermek boýunça giň gerimli işler alınıp barlýar. Soňra parlamentarlaryň garamagyna gaýtadan dikeldilen energiýa çeşmeleri hakynda Türkmenistanyň kanunynyň tasdiqaty ködürlenli. Çykyş edenleriň belleşleri ýaly hormat prezidentimiň döwlet siýasatynyň ileri tutulan uğurlaryna laýyklykda Türkmenistana daşky urşaw goramak, tebigi firişçileri oýlanşykly peýdalanmak, ýaşyl ykdysadyty ýetgiderli geçmek meselelerine ul üns berilýär. Neft-gaz ulgamynda, elektroenergetikada, himiýa senatyna, ulug ulgamynda, beýleki podoklarda täzeçil, ekologiýa taýdyn arasynda tehnologiýalar ornaşdyrylýar. Şonuň bilen maglykda täze kanun aýratyn möhüm ähmiýeti elýär. Ol gaýtadan keldirilýän çeşmeler wagtda işleriň hukuk, guramaçylyk, ykdysady we durmuş esatlaryny keskitleýär. Hemde gün, ýel energiýasy, suw akymlarynyň tebigi hereketiniň energiýasy, ýeriň we daşky urşawyň ýyllygynyň energiýasy, ilki başka energiýa firişçileriniň antropogen çeşmeler bilen birlikde şolaryň peýdalanmagy bilen baglanşykly ýüze çykýan gatnaşyklary düzgünleşdirýär. Şeýlede deputatlar Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakynda kodeksini ütkötmeler we goşmaçylar giýirmek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryny ütkötmeler we goşmaçylar giýirmek hakynda, Türkmenistanyň ferket goşunlary hakynda, Türkmenistanyň kanunyny ütkötmeler we goşmaçylar giýirmek hakynda, kärhanalar hakynda, Türkmenistanyň kanunyny ütkötme we goşmaçy giýirmek hakynda, döwlet pensiýa ätiýaşdyrmak hakynda, Türkmenistanyň kanunyny ütkötmeler we goşmaçylar giýirmek hakynda, Türkmenistanyň ilaty durmuş taýdan goramak hakynda kodeksini ütkötmeler giýirmek hakynda, Türkmenistanyň maşgala kodeksini ütkötmeler giýirmek hakynda, medeniýet hakynda, Türkmenistanyň kanunyny ütkötmeler we goşmaçylar giýirmek hakynda, döwlet ýer kadastry hakynda, Türkmenistanyň kanunyny ütkötmeler we goşmaçy giýirmek hakynda, atçylyk we atly sport hakynda, Türkmenistanyň kanunyny ütkötmeler we goşmaçylar giýirmek hakynda, diplomatik gulluk hakynda, Türkmenistanyň kanunyny goşmaçy we ütkötme giýirmek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryny ütkötmeler giýirmek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryny ütkötmeler we goşmaçy giýirmek hakynda kanunlaryň tasdimlaryny garadylar. Şunun bilen bir hatarda, maslahatda, Hadar deňizindäki dostlyk ýatygynyň uglevodorod sirişçilerini bilelikde gözlemek, işläp geçmek we özleşdirmek hakynda Türkmenistan hökümeti bilen Azerbaýjan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda özara düşünmek hakynda ähdnamany tasdiklamak hakynda, bilim ulgamynyň hukuk kemsitmelerine garşy görüşmek hakynda konwensiýa goşulmak hakynda, iş üpçünçilik siýasaty hakyndaky 122-nji konwensiýany tasdiklamak hakynda, patent hukuk hakyndaky şertnama goşulmak hakynda, meden taýdan özüň görkezmeň dürlügini goramak we höwetlendirmek hakynda konwensiýa goşulmak hakynda, Merkezi Aziýa Sowetleriniň ykdysady hyzmatdaşlyk institutyny esaslandyrmak hakyndaky ilalaşygy tasdiklamak hakynda mejlisiň kararlarynyň tasdimlary ködürlenli. Mejlisiň 6-njy çağrışynyň nowatdaky maksadyna garamaga çykarylan kanunçylyk namalarynyň tasdimlary bir agzdan makullanly we kabul edildi. Maslahatyň ahyryna milli parlamentiň deputatlary ýokarda agdalan hukuk resmi namalarynyň garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň hereket edýän kanunçylyk ulgamynyň üstüne ýetirip, watanymyzdy durmuş ykdysady we demokratik özgörtmeler ýoly bilen depkili öňe ilerletmek boýunça hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň öňde goýan wezipelerini mundan beýlägem çözmäge ýardym etjekdigini ynam bildirdiler.